İstanbul'da Türkmen aktivistleri yine yenzildi. Fiinçi hücumun Aşgabat'tan sargıd edilenini çaklayar. 11. oktyabrda akşam saat 8 tüwreklerini Oğuzlaryň bilim we medeniýet boýunça hyzmatdaşlyk jemgyýet guramasynyň İstanbuldaky idara jaýyndan çykyp barýan türkmenler nätanış adamlaryň hüjümine sebäp boldy. Bu barada insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondu we memorial guramasy beýanat çap etdi. Türkmen Helsinki gaznasyna görä hüjümni iki aktivist hemde gurama baran bir mehman ýezir çekdi. Raýat aktivisti Aziz Mamedow ýüzüne agyr zarb aldy, burnu döwüldi. Jemgyýetiň ýolbaşçysy Nur Muhammed Annaýewiň çepeli şikayetlerini, onuň içinde telefonu we dokumentlary bolan sumkasy alyndy. Ýezir çeken 3-nji pida kellesinden agyr şikayet alypdyr. Onuň kellesine agyr predmet bilen urulypdyr. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalar bu jenaýetin polisiýa tarapyndan hasaba alynanyny hemde ýezir çekenlere lukmançylyk kömeginiň berilendigini aýdýarlar. Beýanata görä aktivistler hüjümçileriň birini 1 awgustda İstanbulda türkmen demonstrantçylaryna hüjüm eden toporyň bir agzasyna meňzedýär. Ýatdasak 1 awgustda türkmen aktivistleri Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň öňünde protest aksiýasyny geçirmäge synanşanlaryna näwelli adamlar tarapyndan urulyp ýenzildiler. Aktivistler bu gezek hüjümçiniň eline bir metal predmetiň bolanyny aýdýarlar. Galy bersede beýanata görä hüjüme sebäp bolan Nur Muhammed Annaýew Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça idarasynyň geçirjek çäresine gatnaşmak üçin 14-15 oktýabrda Warşawa sapar edip bu şäherde türkmen hökümetini tanqidlamagy planlaşdyrýan ekeni. Aktivistler edilýän hüjümler türkmen rejiminiň türk häkimetlerinden Türkiýede ýaşaýan öýd raýatlaryna basyş edilmeginiň öwedine türki geňeşe goşulmagy razyçylyk bildirýänligi barada habarlaryň gowuşýan wagtlaryna gabat gelýär. Ýa-ni Ýakyn Azatlyk radiosynyň çeşmesi Türkiýede türkmen raýat jemgyýetiniň wekilleriniň ýyzarlanjakdygy barada habar beripdi. Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly migrantlaryň arasyna türkmen hökümetine garşy protest hereketleri ýüze çykýan mahaly we bu hereketleriň zor bilen basylyp ýatyrylmak synanşyklary barada kaladalaryň arasyna Azatlyk radiosy Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanlaryň raýat we syýasy işçilikleri boýunça ýerli synçy Serdar Aytakow bilen söhbetdeş boldy. Türkiýede emele gelen bu toporlary elbetde opozisiýa diýip adlandyrmak heniz mümkin näl. Bular türkmen häkimetleriniň hereketlerinden umuman syýasatlaryna nägile gahyrly türkmen ýaşlary diýip ýerli synçy aýtdy. Ýöne muňa garamandan Aytakowyň sözlerine görä türkmen rejiminden nägile ýaşlar olaryň protest hereketleri türkmen häkimetlerini örän ýynjylykdan gaçyrýar. Synçynyň sözlerine görä bu ýynjylyksyzlygyň esasy 3 sebäbi bar. Birinciden täze protest tolkuny Türkmenistanyň çäginden daşyrdy. Türkiýede emele gelýär. Häkimetler ol ýere arkaýyny baryp protest hereketini repressiýa duçar edip bilmeýär. Ýurdun içinde bolan bolsadylar, häkimetler protest hereketine gatnaşyjylary batyş ederdi. Şonuň üçin hem synçynyň sözlerine görä häkimetler olaryň ýurt içindäki howpsuzlygyny nişana alýarlar. Ikinciden synçynyň pikiriçe garşylyk hereketi heniz rejimiň dolu guramaçylykly garşydaşyna öwrülmedigen bolsa, ol heniz ýurdun daşynda hem bolsa, bu türkmen häkimetlerine çynlyky howp awandyrýar. Sebäbi türk häkimetleri olary üstünlik pursatda ýyzlaryna Türkmenistana ýerip biler. Muňa bolsa türkmen rejimi belki-de garşy durup bilmez. Türkiýedäki türkmen migrant işçileriniň sany ýüzlerçe müň. Olar erkinligiň tagamyny dağıtdylar. Olar diňe öz güýçlerine bir baglap ýaşamagy işlemegi öwrenýär. Türkmen häkimetleri olaryň piňine de däl. Olaryň köpçülikliğin ýurda dolanmagy syýasy we ykdysady krizisi tutuşdurup biler diýip ýerli synçy aýtdy. Bu ýagdaýy Aşgabat düşünýär. Ýöne muňa Ankara da düşünýär diýip ol sözüne goşdy. Ankara mundan Aşgabada basyş etmekde üstünlükli peýdalanýar. Ýerli synçy Türkiýede türkmen rejimine garşy emele gelen täze işçilik bilen türkmen opozisiýasyny deňeşdirýär. Onuň inanjyna görä türkmen hökümetiniň çynlaky syýasy garşydaşy, syýasy opozisiýasy bolmany, opozisiýa öňki emeldarlardan we iş adamlarynyň ibarat emigrasiýadaky toporlardan ibaratdy. Olarda syýasy we sosial baza hem ýokdy. Ýöne Türkiýede emele gelen we heniz opozisiýa öwrülmedik täze hereket sosial mediada işçiňleşýär we daşary ýurtlarda durly köpçülik çärelerini geçirýärler. Olar heniz opozisiýa däl, ýöne bolmagy mümkin diýip ýerli synçy aýtdy. Onuň sözlerine görä emele gelen täze garşylyk tolkunyň ýurt içinde de goldawçylary bar. Ýöne olar heniz fiziki howpsuzlykdan ähtiýaç edip açaçan çykyş edip bilmeýärler. Türkiýedäki toporlar bolsa erkin hereket edýär diýip synçy aýtdy. Şeýle-de olar heniz tejribesiz, olarda birleşmek üçin nägilelikden başga umumy pikir ýok. Ýöne olar açaçan muny gazanmagyň ýoluny diýip synçy bellädi. Türkmen häkimetleriniň ýynjylyksyzlygynyň 3-nji sebäbi synçynyň pikiriçe olaryň türk täsirinden ähtiýaç etmegi.
Finçiniň ynanjyna görä türkmen häkimetleri ýurda dolanjak migrantlaryň türk täsirini wekilçilik etmek ähtimallygynyň hemde mundan Türkiýanyň peýdalanmak mümkinçiliginden alada galýarlar. Aytakowyň sözlerine görä migrantlaryň arasynda ýa türk ýörüýti gullukları bilen hyzmatdaşlyk etmekde ýa-da türk bähbitlerine hyzmat etmekde guman edilýän adamlar bar. Häkimetleriň 10 adamy gözegçilik etmäge, olary üdüňeleşdirmäge, türmäge basmaga ýagdaý ýok. Beýlek tarapdan häkimetler halk bilen işleşmek islemeýär. Ýöne has korkunçy olaryň halk bilen işleşmäge ukyby ýok. Şonuň üçin konflikt gutulgusuz. Şol sebäpden hem türkmen häkimetleri halk köpçülikligiň Türkmenistana dolanmaz ýaly ýa-da olary täzeden terbiyelemek üçin olaryň az-azdan ýurda dolanmagyny gazanmak üçin hemme zady etmäge taýýar diýip Aytakow aýtdy. İstanbulda hüjümler Aytakowyň pikiriçe isle türkmen häkimetleriniň hakyna tutan adamlar tarapyndan amala aşyrylany bolsun. Isle-de türk ýörüýti gulluklarının kömegi bilen başa baran bolsun. Tapawdy ýok. Öňünde soňuna bu hüjümleri Aşgabat sargady. Türkmen migrantlary bolsa has uly geopolitik oýunlaryň we intrigalaryň, has uly syýasatyň pidalary bolup diýip Finçi sözüni jemledi.